Mesela musulman doganlar yankı goroskopdan haber berýänler näme diýdi? Geljekden haber berýär. Sen plany bilen öýlenseň bolar, plan bilen bolmaz. Şu wagt sen üçin şowlu bolar, şu wagt senin üçin näme şowsuz bolar. Şu wagt bir iş etseň işiň ugruna gidýär, bolmasa tersine gidýär. Ya bolmasa bu ýyl doňuz ýyly, bu ýyl plan bolýar, bu ýyl it ýyly bolan, bu plan bolýar diýip näme? Geljekden haber berýärler. Geljekden haber berýärler. Geljek musulman doganlar Allah'dan gaýry hiç kim bilmeýär Kur'ana görä. Kur'an'da Allah Teala haber berýär. Geljegi, gaýby, nämeleriň boljakdygyny ýyl hasylly boljakmy, hasylsyz boljakmy, kimden öýlenende näme bolýar, näme bolmaýar, ýylyň soňuna sen saglyň gowy bolýarmy, erbet bolýarmy, haýsy renk saňa geýsen gowy bolýar, haýsy renk geýmesen gowy bolýar. Bu zatlar gaýby zatlar, bunu Allah'dan gaýry hiç kim bunu bilmeýär. Hiç kim bilmeýär bunu. Emma yankı goroskop ananyanlar haberi yok. Ananıp musulman sana geljekden haber berýär. Şu gün sen başına diýe işiňde bir zat gelipdiler. Şu gün sen işiňde diýe plany bilen iş ýarlaryndan biri bilen näme sevişmek mümkin. Oňarsaňyz plan jugun näme plan goroskopda doganlar diýe öýünden çykmasyn diýe. Ya bolmasa plan gün size diýe gowy iş teklip edilmegi mümkin diýe. Näme geljekden gaýypdan haber berýär sana. Kur'an ters şul. Kur'an näme diýär? Allah Teala Kuran-Kerim'de näme diýär musulman doganlar? Neml suresi 65-nji ayetinde "Kul la ya'lemu man fis semawati wal ardil gayba illa Allah." Aýtdy, asmanlardakylaryň we ýerdakilaryň hiçbir gaýby bilmezler diýär. Gaýby diňe Allah biler diýär. Oýlanmalar biz şol ayet okamyzdy. Emma biz musulman jahil bolup duruz. Hususan biz Türkmenler dinimizden şeýle bir uzak düşüp duruz. Biz Kur'an okamyz, biz goroskop okamyz goýarýas. Günni açyp bir sahypa Kur'an okasaň, sen dinine, dünýäňe we näme ahiretine peýda boljak. Emma ýok, biz oňa ýalçanýas, şeýtan bizi ondan uzaklaşdyrýar. Näme diýär? Käbir goroskopuna näsen, günni goroskop okap, öýden çykmakan goroskop okap çykdy. Emma näme Kur'an oka diýen ok. Çünki Kur'an okasa göz açyljak. Dinine düşünýär, dünýäsine düşünýär, ahiretine düşünýär. Batıl zaten anlamak için näme şeytan şuňa meňdeşler insanlara waswasa berip näme şu ýola urupdurýar. Ya da ýene Allah Teala diýär Hud suresi 123-nji ayetinde. "Welillahi gaybus semawati wal ard." Göklerin, asmanlaryň we ýeriň gaýbyny bilmek diýär diňe Allah'a mahsusdur diýär. Kur'an näme gaýby bilmek, geljegi bilmek diňe Allah'a mahsus. Allah'dan gaýry hiç kim bilmeýär. Peýgamber bilmeýär, perişteler bilmeýär. Goroskopda nereden bilmeli? Plan palçı nereden bilmeli? Peygamber diye Kur'an'da ayet Allah Teala la a'lamul gaybe diye men gaýby bilmeýärim diýip aýtdy. Men gaýby bilmeýärim diýip aýtdy. Ve Allah Teala Kuran-Kerim'de En'am suresinin 59-njy ayetinde ve indehu mafatihul gaybi la ya'lamuha illa huwa. Gaýbyň açary Allah'ın ýanyndadyr diye. Gaýby ondan başga, Allah'tan başga hiç kim bilmeýär diye. Kur'an näme diýär? Biz näme anlaýarys? Biziň içimizde şumal näme en gowy pul gazanýanlar palçylar bolupdyr. Hatda bir ýurtlaryň birine hasap edýär, bir palçyň girdejisini gyzyklanyp hasap edýär. Bir doktoryň gazanýanyndan 4-5 hesse köp gazanýar. Näme üçin? Insanlaryň akmaklygy üçin, insanlaryň islam akidesini bilmeýänligi üçin. Sada, inanjaň, şuňa beňdeş näme dinden, imandan bihabar insanlar bolanlygy üçin şoňa alakda şeytanyň adamlary şeydip näme? Şol adamlaryň usulen pul gazanýarlar. Kur'any okasak, Kur'an biziň gözümizde açyk, emma biz gözümüzi açyp Kur'any okasymyz gelenok. Biz şaňkalakka batyl zada inanmamyz goýarýas. Kur'an diýýär, Allah'dan gaýry hiç kim gaýby bilmeýär. Göklerde we ýerde diýär. Gaýby diňe Allah biler. Gaýbyň açary bir Allah'dadyr diýär. Sen gidip goroskopdan geljegi näme gowy bolup näme bolmajagyny, näme gowy bolup näme gowy bolmajagyny näme goroskopa ananypdyr. O da näme niýe bir küfür we şirk bolan zatlarla baglanyşly şolardan gelip çykan zat. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn Majah'da geçen hadisinde näme diýär? Ebu Hurayra radıyallahu anh rivayet edýär. Gorbak peýgamber näme diýär? Ýeke şu goroskopa ananypdyran adamlarymyz we biziň içimizde Türkmenler sorasaň anan ýaz köpsi näme diýär? Peýgambere iman etdim, Kur'ana iman etdim, Allah'a iman etdim diýär. Ya şu palçağa gidip palçydan palça bilgiçden bilgiçe inanıp käbir kişiler var. Şolara gidip sorasaň, Kur'anyň ýa-da Allah'yň ýa-da peýgamberiň ýa-da biziň howa diýär. Peýgamber janniýe.
Gorbak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Yani bilýän ynannym gowy diýip söýýän jan ýerininden bolan ogul ýoluna eýermeseň öz ýanyndan gowuny hoşlap ondan soň palçydan palça inanyp berseň aglap berseň garaskobundan berseň ol bolmaýar musulman doganlar. Görünüp Peygamberimiz näme diýär hadisde? Diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Men ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kim bir palça gitse ve diýen zatlaryň tasdiq etse Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uğradylyny inkar etdigi bolar diýär Peygamberimiz. Sen gidip bir palça gitsen, ýa-da bir bilgiçe gitsen, ýa şoňa meňdeş islerlik geljekden habar berýän kişä gitsen, ýa-da garaskowy ynanyp şu geljekden habar berýänini ynanyp dogry çykýa, gawat gelýär diýip tasdiq etsen, Peygamberimiz näme diýär? Şol adam maňa uğradylyny, maňa gelen islamy, Kur'any inkar eden adamdyr diýär. Näme üçin? Ana Kur'an'da yan ayetler okuduk. Allah Teala de gaýby Allah'dan başka hiç kim bilmeýär diýär. Senem ýok diýen ol plan owadak plan daýza bar diýen. Şoň diýen zatlar çykýa gawat gelýär diýen. O plan daýza bar. Millet barýa hemme kişinki dogry çykýa diýip özüňi başgalaryny da näme oň ýoluna çagyrýan. Sen Allah beý diýär, senem ýok o plan daýza bilýär diýen. Allah diýär geljek gaýby hiç kim bilmeýär diýär Kur'an-Kerim. Ýok sene garaskop çykýar diýen, garaskop okudum gawat geldi diýen. Havarın yok, hilegarlıktan sen Allah diyorlar, düzeye düşürüp dururlar. İslam'dan, akideden cida düşüpsün. Öz yanından şey deyip görsün. Kim şey deyip inanıp, şolar doğru diýär, şolar tasdiq etse, şol adam kafir bolýar. Çünkü Allah'ın ayetini inkar ettin bolýar. Kafir diýmem ki ben bilmeýärdim, habarym ýok, bilmeleken ýeňizde. Şu gereksiz hemme zat gyzyklanýaňyz, hemme zat okuýaňyz, hemme zat barlaýaňyz, palçydan palça aglaýançaň eliňe alyp Kuran okumalaken. Sagypy goýman gazetleň soňunda garaskoplar okuýançaň alyp Kuran okumalaken. Bir dürüst, dogry, molla ahun adamyň wagzyny dinlemeleken. Men bilmeýär, ýok bilmeýärdiň, ýok. Bilmeýän bolsaň bilmeýärdiň, kafir bolýan tapawdy ýok. Bilmeseň bilme. Bilmelekeniň, haýsy asyrda ýaşaýan. 21-nji asar ilim, bilim, internetde ýazsaň hemme zat garşyňa çykyp durjaň edip dünýäň ol ucundaky alimlerden sorap gyzyklanyp bolýar. Uguruna aglanylmaýar, soralmaýar, men bilmeýärdim. Kim şu zatlary inansa, o şolar tasdiq etse, dogry diýär, habar berýär, gaýpdan bilýär diýse, şol adam kafir bolýar. Palçylary, garaskoplary geljekden berýän, aty näme bolsa bolsun, şolar tasdiq eden adam kafir bolýar. Namaz okusada, haja gitsede, kurbanlık kessede, kafir bolýar, eden amaly puja gidýär. Çünkü Allah'ın ýanky ayetlerini inkar eden adam bolýar şol adam. Hawa. Ve kimde kim geljekden habar berýän, men palatýan, men şoňa alaqqa habarym ma, olwa bulwa diýip şey diýip geljekden habar berse, gaýby bilýändigini aýtsa, şol kişi hem näme kafir bolýar. Kafir kişiler näme palçylar, hilegar, şeytanyň adamy. Näme diýär halky allap, halkyň din baradaky sowatsyzlygyny peýdalanyp näme diýär? Kur'ana seredip palatýan diýär. O kafir jahil sada Türkmenem ha diýär, Kur'ana da seredýän bolsa bilýän bolmaly diýär. Kur'an sana lanet okuyor, Kur'an sana kafir diye. Kur'an Allah'dan gayrı hiç kim gaybı bilmeydi. Bu palçı Kur'an'ı ullanıp boruz bakvid için. Şonun için musulmanlar kim gaybı gelecek bilýänip aýtsa şol kafir bolýar. Şunu gidip tasdiq eden adamam kafir bolýar. Şu ýylla bir gede haja gidýänem bolsa, bir goýuna gurbanlykda 500 goýun soýýanem bolsa, ağız bekleýänem bolsa, namazym kılýan bolsa, şol adam şu zatlara inansa, hada geljekden habar beren şol adam imany puja çykýar. Kur'anyň kar eden adam şol.